Ey musulmanlar, vay hani cenk bağımı ve kafir bilen musulmanın arasında. Yurdumuz emniyet ki, vuruş yok, top yok, tank yok. Kafir gelip bir muhasır edip duran vaadi yok. Hudaya köp şükür emniyetçilik ki yurdumuz. Onu Hudayın aydiyani وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ diyani neyme? Himişi bilen cenkte olur diyani. Ey musulmanlar, cenk fakat cenge top ve tank mıkadim eylem. Fakat silahı aslihe mıkadim eylem. Bil ki şu mahalın cengi kafir bilen musulmanın arasında neçaha mirtibi kânu ağır barıp sahabenin zamanına giden. Barıp top ve tankın zamanından. Şu mahal cengi deruni var bizim aramızda. Şu metli vakıv düşünelim. Cengi batini var bizim aramızda. Cengi mahvarlar var. Cengi internetler var. Cengi mevatlı muhatterler var. Cengi meşrubatlar var. Cengi urku cihazlar var. Nereden gelip durlaşır zatlar? Aya şu haram zatlar kafirin silahı demiş mahal. Şu haram deskalar, haram mahvaralar her kimin öyününü kurugli kafir yöne tüfünleyip durmayaptır musulmanları. Namazından, imanından, edebinden alqalı otu. Gurun da inni şu vuruşun üstünde kim utuptu, kim utturuptu. Bu haram pakşet diyen zatları bilen humparalar göçürüptü ki bizim yurtlamızda. Gurun da kıyıp gelemiz ne form olup göçüptürler. Asan iğilmaşlar ne hatta olup göçüptür. Asan cavanın imanı ne hatta olup göçüptür. Necirik ediyorum ben gayratlı cavallar ne form kartur habiler muftala olup kalıptır. Bomblar üstümüze göçüptü o ki. Yurtlamız darganıp var ya ki. Ola konu vuruş demeyi ayet cengi kafir musulman nemeyi وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ deyip Allah Teala'nın aydiyanı demeyi. Ama kafir bu mahal üydiptir ne açık adam. Ön peygamberimizin zamanısında vuruş vardı. Bedir vuruşu geçti, Uhud vuruşu geçti. Ama onun içinde deniş zarbe iyiler, mecruh olanlar, dünyadan geçenler şehit bolup geçti. Şehadet makamına geçti. Ama şu mahalla mahvaranın esiri olup gidip görürlerken, mevaddin muhaddir bilen hilak bolup barıyarlarken, ama müteessifane bidun şehadetu derece var yallah. Kafir bizi şehit etmeni ülülüp barıya ki indi bu zamanıda. Ünkü zamana kafir kılıç bilen topla tank bilen gelip musulmanlar vuruyan olsa şun ünlü hilak bulan bağışlan şehit bulan dünyadan geçen sahaba derece kadar gidiyormuştuk. Ama bu mahal esirler vüzden yatan mecruhlar vüzden kuştun murdu olup yatanlar vüzden mahvarak mevaddin muhaddere aslında esiri olup ikin zincirlanıptır şu mevadda. Aslında ayrışı bilen o. Geçi bilen o. Zinanasını talak veriptir. Üyçeni dargaptır. Bir hanevadın mutelaşı oluptur. Aya şu düşüp duran humparalar değil mi musulmanın arasında? Ama şu zamanla ey musulman doğan, şu zamanla bizim dayanmalı ey vuruş meydanında وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا olup da her nazire kıyınçılık gelse din yoluna dine arka olup durmalı fervanlar gerek. Sahabeler gerek. Hamzeler gerek. Mus'ab ibn Umeyr'ler gerek. Kafirin iyi veriyen haram deskalarının önüne öz deslap üyümüz bilen, mahallemiz bilen, cavan dostlarımızın arasında girmeli. Şu kafirin iyi veriyen zadının önüne durmak gerek. Doğru, bizim öz vazifemizdir ey musulman da valla. Ne etmek en ki bari var. 5 dakika, 3 dakikadan töküteceğim inşallah. 5 dakikada yetirmem başardığımdan. Biz öz aramızda ey musulmanlığın kovuluklara aydıp durmak olakon cihat. Teleke zatlarda hay istiva be duasım
hay beytme ve elin alıp veren adın näme? Bir öýe getirenin näme? Bilýän misin izinle näze awaga baba? Beytmäli boýdaş diýipde bir-birimizin elimizden tutup durmak farz-ı aýndyr. Eger husranna bolmajak bolsak. Wal asr innal insana lafi khusr illellezina amanu ve amilus salihat ve tevasaw bil haqq ve tevasaw bis sabr. Hudaý Taala men qasam etýän insan hemmeti husranna diýipdir. Amma iman, ameli salih ve öz aralaryna qawluga yaxşylyga tawsiye edýänlere husran bolmaz diýipdir. Eger husrany yetmezek bolsak, her hayfimizin wezifamiz dinin tebliğinin ýerinde aya CD-ne var berjekmi? Aya şinýalyk oturuşuklary getirecekmi? Aya oturuşukda eşten gurrunlygy edip aýtjakmy? Bizim wezifamiz şu. Şu zamanda da sahabe gerek Peygamberimizin dinine, servat gerek Peygamberimizin dinine. Hatta Peygamberimiz aýdýar, bizim inni wezifamizni düşündirjek. Hudaý Taala aýdypdyr: "Kul hâzihi sebîli ed'û ilallâhi alâ basîretin ana ve men ittebaani." Ey musulman, Peygamberin ýerine düşýän düşmeýänmi? Hop düşýär. Eger düşýän bolsaň, Peygamberimiz aýdypdyr. Hudaý Taala aýt ey Peygamber diýipdir: "Min ýolum şi, hâzihi sebîli ed'û ilallah alâ basîretin." Min wezifam, min ýolum bendiler gowuşa çagyrýan diýipdir. Min ýolum şi. Ana ve men ittebaani. Men şeýşe diýen we men ýerime düşýän hakykat adamlar şeýşe diýipdir. Peygamberin ýerine düşmekdir. Hudaýyň ýolyna dawat etmek. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Eger Hudaýyň da imanna bolýan bolsa, Hudaý da gowurýan bolsa, men ýerime düşün diýip aýt diýipdir Hudaý Taala. Peygamberin ýerine düşmek bizim wezifamizdir. Hop, bes nämet meleği jawan dost netijesi. Ahir kelam. Şunu çarşamba gece. İnşallah Hudaý Taala nasip etse her çarşambalar şu bernamamız ba. Her hefte de gelip otyňyz. Şu çarşambadan o çarşambaga näçe toýlara barýaňyz? Näçe ayetlere barýaňyz? Näçe tukanlara girip çykýaňyz? Näçe dost, dogan ýara sataşýaňyz? Näçe gedek öýçer bilen oturşup gurrunlaşýaňyz? Näçe gedek dostlaryňyz bilen beýleşeýler gidip bir gow gurrun çykyşýar? Toya bartdyryň, aýaty bartdyryň, bir nefer, iki nefer, üç nefer gow gurrunlar arada bolup oty. Ajab fursat, ganimet bilip de Peýgamberiň dinine arka bolanýyp de eşden gurrunlaryň ýetirdi. Ha eştin şu zamanında uruş badygyny, eştin sahabalan gurrunlaryny, eştin kıyametin hakdygyny, kıyameti owadan mesallamyan gurrun. Ay ajab owadan gurrun haşy. Owadan bolsa inniki çarşambaçynyň eştirdi 20-30 adama. 20-30 wäne tatarşýan adamlarymyza badyr. Laqal 2-3 nefere. Ey dine arka bollygyň daşy. Çyn uruş meýdanynda jihad etdigiň daşy. Kafirlerin öwünde durmak daşy. Gel sataşýan adamlaryňa, oturuşup turuşýan adamlaryňa ajab gen gurrun eşdim bir İstanbully bir oturuşyk barmyşdyk, bir kafir jawany, bir musulman jawan şeýdip musulman edipdir diýipdi. Gen gurrun dämişler. Eşdim ýetir. Belligu anni walaw ayatan. Peýgamberimiz aýdypdyr. Peýgamberimiz aýtdy diýipdi, menden birçe däne hukum ayet eşteňiz, siz gitden ýetirin şonu diýipdir. Her heftede birçe däne eşten gurruňyzy, birçe ýatda saklaňyzy, şodur şudy däl. Birjesini sen barda ýene birine geçir, hem öz ýadynda galyp, hem amel etmek tawfigin bolup da, hem bigat ajr sowaplara ýetip, çyn jihatda gelip ýören adam kıyamet gününe ihlas bilen diniň ýolyna hyzmat edýän adam, oha durşundaky şehit bolan adamlar bilen derejesi ýeksan bolar inşallah. Bunu Peygamberimizden aýdyk.